وجحدوا بها واستيقنتها أنفسهم ظلما وعلوا فانظر كيف كان عاقبة المفسدين. وشol mucizelere inkar ettiler. Özlerine zulmedip ve tekebberlik edip ve halanike kalpleri şu zatni Hudaýyň tarafından nıgyny aşkar bilýärdi. Pes ey Muhammed, sen bak gör fesad etýänleriň akıbeti ne tariqa bolupdyr. وَلَقَدْ آتَيْنَا دَاوُودَ وَسُلَيْمَانَ عِلْمًا وَقَالَ الْحَمْدُ لِلَّهِ الَّذِي فَضَّلَنَا عَلَى كَثِيرٍ مِّنْ عِبَادِهِ الْمُؤْمِنِينَ. وتحقيق bir Davudga we Suleyman'a alym berdik. Oşol ikisi aýtdylar: "Hamd we sena bolsun ol toğry Hudaýa, ki bizlerini mümin bendeleriň köpüsinden artyk etdi." وَوَرِثَ سُلَيْمَانُ دَاوُودَ وَقَالَ يَا أَيُّهَا النَّاسُ عُلِّمْنَا مَنطِقَ الطَّيْرِ وَأُوتِينَا مِنْ كُلِّ شَيْءٍ إِنَّ هَذَا لَهُوَ الْفَضْلُ الْمُبِينُ. Ve Süleyman öz atasy Davudyň jaýynda oturdy. Yani ilm-i nübüvvet we padişahlyk Süleymana berildi. Başga oğullarına berilmedi. Bu aýtdy: "Ey adamlar, bize kuşlaryň dilini we sözlerini bildirildi we bize her närseden berildi. Tahqiq bu zat Hudaýyň tarafyndan bolan aşkar ihsan we faziletdir." وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون. Ve Süleyman üçün cem edildi cinlardan ve insanlardan ve kuşlardan leşkerlerini öwe ardyna gaýtarylyp çaşmaktan men edilýän halda. حتى إذا أتوا على واد النمل قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون. Ta wagty ki Süleyman we şoň leşkerleri garynçaň köp bolýan derresine gelenlerine garynçalardan bir garynça aýtdy: "Ey garynçalar, öýleriňize girin, ta sizi Süleyman we şoň leşkerleri aýaklarynyň aşagyna owradamasyn, özleri de bilmäni." فتبسم ضاحكا من قولها وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين. Süleyman garynçaň aýdan kefini eşitip gülüp ýylgardy we aýtdy: "Perwerdegara, maňa nesip eyle, maňa we ata-eneme beren nimetlaryňa şükretmegi we sen razy bolýan salih amallaryny enjam bermegi we meni öz fazly keremiň bilen صالحي بندلرنا غش. وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين. وحضرت Süleyman kuşların hallarından haber aldı. Pes aýtdy: "Näme boldy maňa ki men hudhudy görmeýän ýa-da hudhud gaýyp boldymy? لأعذبنه عذابا شديدا أو لأذبحنه أو ليأتيني بسلطان مبين." Tahqiq şoňa, yani hudhuda güýçli azap beren ýa-da şoň damagyny çalyp öldürer
ýa-da şol maňa bir roşan we aşkar delilini körkeder ta azapdan gutuldum. فمكث غير بعيد فقال أحطت بما لم تحط به وجئتك من سبأ بنبأ يقين. Pes Hudhud uzak muddat geçmeyin hazır boldy we aýtdy: "Men sen henüz bilmedik zadyny bilip geldim. Wa saňa Saba diýen şäherden bir uly aşkar habaryny getirdim."